Aşgabatda ki migratsiya ullonda pasport almak isleyenlerin ulu nootları taklanyar, şu unlar nootta duranların ulu biologini zerur tayarlanmağına der orda komiyantları talon aliyanlar emele getiriyar. Paytaqda migratsiya ullonda ulu nootlarların taklanyanlığı nadatlıq radiyotran Aşgabatda ki 14. martta gurrung erdi. Oldin abir pasportin tayarlanma uçin zerur orda komiyantlari tapşir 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 Хабар тимадан иберен видеотунда документ тапшырма үчүн өңүннөн талон алмакчы болуп, новото дурандардын жайында 300 да голай адамдын бардыгын көрмөк мүмкүн. Хабар тимад 14 мартта Адади көчөсүндө жерлешкен миграция уллугуна ир тагыт 7 төбөрөгүнө баранда бу жерде ийем улу новот төрөптүр талондор ир тагыт 8 10 ченли берилип 40 голай адамга жетмендир. Şol gün verilen talonlar boyunca 23-nji 25-nji mart aralygynda barap daşar yurt pasport üçin dokumentleri tapşyryp bolýar. Migrasiýa işgärleri dokumentler tapşyrylan soň pasportyň 40-45 günde taýýar boljagyny duýdurypdyr. Habarçymyz şol gün taýýar bolan pasportyny alandaryň hem bolandygyny pasport alan 3 adama duş gelenligini aýtdy. Migratsiya gurlugy fevral ayında daşary ýurt pasportyny bermegini wagtlyň betedipdi. Şonda Balkan welaýetindäki habarçymyz yerli migratsiýa bölümlerinde raýatlara pasport berilmegini emeli päýkilçilik döredilmegini tapşyrygyň bardygyny aýdan bolsa şahwatda habarçymyz ýerli resmi çeşmelere talgylanyp pasport berilmegini togtadylmagyny ýöriti blanklaryň gutaranlygy bilen düşündiripdi. Habarçylarymyz bilen gurulmaly bolan resmiýetleriň biri elektron çipli biometrik pasportlaryň maý aýynda Germaniýadan gelmeli bildigini xabar berdi. Xabar semir 14-nji martda gurrungda şolandyrın köpüsi özlerining Turkiya we Birleşen Arab Emirliklerine gitmek niyetining bardygyny aýdypdyr. Bu aralykda Türkmenistanyň daşary işler ministrligi raýatlaryň daşary ýurtlarda pasport möhletiniň uzaldylmagy we çalynyp barlyan çäreler barada xabar berdi. Resmi maglumatda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky elçixanalaryň hem konsulluklarynyň türkmen raýatlarynyň haýyşy boýunça möhleti gutaran pasportlarda 2014-nji ýylyň ýenli bellik goýulyp, onuň möhletiniň uzaldylýandygy aýdylýar. Koronavirus pandemiýasy döwründe Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik bölümlerini raýatlaryň pasportlaryny uzaltmak goýunça giýirdilen bu tejribäniň dowam etdirilýändigi şu wagtda çenli daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň 200 000 töwereginiň pasport möhletiniň uzaldylandygy daşary işler ministrliginiň websaýtynda 13-nji martda çap edilen maglumatda aýdylýar. Edil Şol bir wagtda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik missiýalarynda başga ýurtlardan tapawutlykda öz raýatlarynyň pasportlaryny täzelemek olara täze pasport bermek tejribeti düýpden gözüňde tutulmaýar. Bu ýagdaý ýurtlar çymyň türkmen raýatynyň daşary ýurtlarda dokumentsiz, bir kanun hem haksyz galmagyna getirdi.